Mart Devletinin büdjet idaralarynyň işgärlerinden ýurdun milli gyzylýarma jemgyýeti üçin pul ýygnalýar. Adamlar gaty nägeýle. Bu gurum üçin her 6 aýdan pul ýygnalýar. Öňkü gedek 10 manatdan ýygnalypdy. Bu gedek her işgärden ýygnalýan puluň möçberini 5 manat köpeldip 15 manada çykardylar diýip Adatlygyň Mardak habarçy aýtdy. Adatlyk radiosu Türkmenistanyň edara kärhanalarynyň işgärleriniň milli gyzylýarma jemgyýeti üçin serişde toplamagy borçly edilenle barada geçen ýylyň Tomsonuna hem habar beripdi. Şonu Aşgabatdaky habarçymyz paýtagtdaky döwlet edaralarynyň işgärleriniň bu gurum üçin 15 manatdan serişde toplandyklaryny habar berdi. İşgärler talep edilen 15 manady edara başlyklaryna nagd görnüşinde getirip bermeli habarçy bilen gürleşen budjet işgäri aýtdy. Biz bu gurumanyň näme iş edýänini bilmeýär. Ýöne diýilen puly bermän hem bolanok. Ikinji tarapdan adamlar arada diýerler. Inniki gelip 20 manatdan ýygnarlar. Aýlygymyzy çağamyza ýetiren oklar diýerler diýip 45 ýaşyndaky marlum oglum nägeýleligini daşyna çykardy. Adatlygyň habarçysy bir näçe döwlet edarasyna baryp, büdjet edaralarynyň işleýän tanışlary bilen ikiçak söhbetde sordy. Aýrarlykda gurlaşan işgärleriň hiç biri eger mümkin bolsa ýygnalýan puly berjekler. Olaryň biri öz ýagdaýyny şeýle düşünürdi. Bile pul ýygnalýar diýerler. Bilen artyk sora bermän diýilen puly berýär. Eger bermesek düşünürüş ýazmaly bolar. Son başlıklar arfarap başlarlar. İşimizden her adımda kemçilik gözläp, özümüz arzamyzy berip işten çykarýar ederler. Bu görünmedikçe bilinmeyen zat derlip, adynyň aýdylmazlygyny soran 50 ýaşly büdjet işgäri aýtdy. Beýleki büdjet işgärler hem diýilen puly bermän bolmajakdygyny, sebäbi munyň işini ýitirmek aňladýanlygyny tasdik etdiler. Diýilen puly gep gurrunçy bereniň ogy. Sebäbi başlyklaryň batyşyna çydap bolmaýar. İşini ýitirsen, eline teredip oturan maşgalaňy näde beklejek diýip, ýaşy 60-a goýulan ýaşly işgär azy ýylgyryp aýtdy. Adatlygyň habarçylarynyň berýän maglumatlaryna görä, ýurdun büdjet edaralarynyň işleýän işgärlerden paýta ýygmy üçin döwlet eýçiligindäki habar ferişdelerini hökmany abuna ýarmak üçin gyzylýarma jemgyýeti we beýleki şuňa meňdeş ýagdaýlar sebäpli pul ýygnamak ýazylmadyk kanuny guruldy. Bu pullar meýletin mejburi ýagdaýda ýygnalýar. Sebäp bermesen galanja aýlygyny hem ýitirýärsiň. Işsiz adam kän. Başlyklar para alyp ýerine derrew başga adam tapýarlar diýip saglyk ulgamynyň işgäri aýtdy. Ýygyderli salynýan pul salgydyndan tapyp galýany ýok. Saglyk magarif işgäri bol. Hukuk goraýjy edara diýişler. Jemaat kozulugyna ýa gal edarasyna ýangyn sönürji bolup işler. Hiç tapagy ýok. Döwletden aýlyk alýan adamlaryň ählisi diýilen puly berýär diýip marly polisiýa işgäri habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Türkmenistanyň gyzylýarma jemgyýetine dören ýagdaý barada ilkinji bolup 2017-nji ýylda Türkmenistanyň alternativ habarlary Türkmen News neşri habar berdi. Bu ýagdaý neşriň maglumatyna görä gurrun edilýän jemgyýete iş ýüzünde prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň aýarlygyny Gulnawat Döwletowanyň ýolbaşçylyk edip başlamagy bilen bagly. Döwletowanyň milli gyzylýarma jemgyýetiniň baş direktoryna öwrülmegi bilen bu gurama adatdan nasar ýagdaýlar ýa-da tebii betbaçylyk hadiseler netijesinde ejir çekenlere, ýylatyň kömegi mätäç gatlygyna kömek görýän gurama bolmakdan prezidentiň aýarlygynyň eklen seçmesine öwrüli diýip garaşly neşir ýazdy. Adatlyk radiosynyň milli gyzylýarma jemgyýetinden düşünürüş almak synanyşyklary başa barmady. Türkmen häkimetleri garaşly metdugatda çap edilýän korrupsiýa maglumatlaryny, döwlet edaralaryna işgärlere salynýan pul salgytlaryny ne tasdikleýär, ne de inkar edýär.